Hiçten Giç Ýaşy proýektimizin mähriban tamaşaçylary, biziň bu gedekki mihmanymyz hem halypamyz hem kärdeşimiz mähriban agamyz bir näçe toýlaryňam beze bolup gelýän Serdar Tamada. Halypa salamu alaykum. Wa aleykümselam. Derýazan gepleşiňizde tilap çağıranyňyza köp minnetdarlyk bildirýän. Janyňyz sag bolsun, işiňiz şogly bolsun, murtuňyz togly bolsun. Yok, Halypa degişmäde gowy. Bu proýektimizde hoş gördük Halypa. Çaqlamyzy kabul edip geldiňiz minnetdarlyk bildirýäs. Wa gün soraglarymyzdan başlaly, tamaşaçylarymyza da siziň muştaklygyňyzy hasam gyzykly bolar. Şu soragy ýöne bermäge ruhsat ediň. Inni familiýaňyzdan Milyas Serdar Tamada diýilýär, ýöne eýem öňkü döwürden bäri Serdar Dazda diýip lakamyňyz bar. Şu Dazda diýmek näme we şo lakamy kim goýdy? Biziň goňşymyz Batyr diýip goňşyma Danysgoý Gırbaýynyň çukunäse o wagtlar kiçik näme atsat soýnaýanda. Da atyp barýan, onu ol ilki çykyp seni atsa sen ölmele. Ölmeli. Onu ýa-ni men ölmän sonunda da barýan, onu daldarlyk gelýän diýip dazda howa bilen. Bismerde kelinde. Dazda diýdi, şeýle de galyň, meni manysynan bilemok dogry. Böyle men pikir etdim eýem toýlara çykyp başlaňdan soň toýda da bir hile kolup galanyr aýtdym da. Töweleme gatwy. Halypa ýene bir soraw berjek. Inni tanymallyk barada da meşhurlyk barda. Inni size ýem haçandan bäri öňkü döwürden bäri töweleme türkmen toýlaryna, oturşuklara hyzmat edýäňizde. Şol öňkü döwürdäki tanymallyk nähili we şu wagtky döwürdäki tanymallyk nähili haýsyna ikisini tapawutlandyryňda haýsyna tanymal bolsaň gowy. Şu döwürde biz näme bagşylar zapis albom çykarýar da bir albom çykaranyna şonda gurlaýan ýüzüň görnen okýan adyň albomyň programmasyny Serdar Bekberdiýew alyp bardy diýen boldy adyň eşdilýär, ýüzüň tanyş däl. Toýlara gidip çeýdip tanylýan. Indi bu wagt TikTok, Instagram, internet urgamlary bilen gowy tanylyp bolýar şu wagt. Töweleme. Käbir könelimiz, hemmesine de hormatymyz, ýani käbir könelimiz eýem wagtym geçdim gadyp eýem şu internetde zadaken üns beren oklar siz töweleme. Bizden beter ýaşaglar ýaly hemme internet platformalary ýöredýäňiz. Janyňyz sag bolsun ham. Inni size berjek soragym şu size ýem öňkü döwürden bäri merhum hem ustad Halypa Aýdymçy Nur Muhammed Meredow bilen kän toýlara gitdiňiz. Nähilek bir dostluğunuz var, nähili gatnaşyňyz var, nähili bir geçiren gowunlygyňyz ýa kynygynlygyňyz bir şonda gysgaça aýdyp berseň. Nurjan bilen kän toýlarda gowy şuam vilayatlary gidemizde bilegi diýerdik, aparatlarda berden maşinligi diýer, biz samolyot ýa biz aýratyn maşinligi diýerdik. Nurda bir şadyan oglun, degişgen oglun birden oturýardy bir söz diýýär, onu mara barýançan gülüp barýan da. Şu toýlarda çeýdip tanışdyk Nur bilen. Mekteplerde o wagt gülälek diýip weçir edilýär. Şu weçirlerde ilk çeýdip başlaryp tanış bolup, dostlaşyp, öýlerine baryp oturýardyk. Ol bize gelýärdi. Şeýip gatnaşyp başladyk. Nore. Nähilerak, näçerak toýda gitdik Nur Meredow bilen. Sana bil. Iň gowy geçen toýlaryňyzyň biri haýsy? Şu biziň türkmen toýlamyzyň erbet geçene ýok. Ola şeýle. Gyzykly geçen toýlaryň biri şu ýaşlykda Rib savhoz bar, Rib. Şondan Nuru bilen bir başlarak gidägen Nuru gowaýdyp şu toýda menem lezzet alyp adamlaryň bizi garşylaşyny toýda wagt stol gurulýar. Şu stollar aýryldy da bakym adamlar çalp iýip bolup millet tan edip durşy toýda goly. Töweleme. Baran ýeriňiz da bar eken da. Dagry. Halypa öýüňizde hemmekşiň ýem töweleme gurulşy işleri, töweleme ösýä, her hilek remont edýärler, gowsundan gowy mebel goýýarlar. Öýüňizdäki mebeller haýsy firmaňky? Nimeler bilýän, mermerler bolýar. Mehek bazı. Diyecek bolýanym, näçe bu sorag berdim buňky proýektimizden hemaýatkar Aýşa Mebel. Biz noýda ýerleşýär, gerçek ýaşlar zanyada bu ýerdeki proýektimizde hemaýatkarlyk etdi. Olarda ýokary derece, ýokary hil, kepillik, garaz, rahatlyk bar olarda. Şoň üçin bizem hemişe Aýşa Mebel saýlap alýar. Bu ýerdeki
proyektimizde de Serdar tamada gelýärdi. Börüte biz himayetkär boljak şol proyektiň diýdiler, saň aýratyn sowgadynam taýýarladylar. Sağ ol minnettar. Şu taýmaňa da gidip görkezin nikde şondan. Bolly nesip boda nik sowgadyn berýän, ondan sowgadyn halatyň hukma suraty gönem ýanlaryna ekitjek. Tehler amma mara uragelliğine yürüdüm ha oğlum. Indi şoňa mebel. Mebel gülýär, başa ýadyr nesip boda ştaýdan başlaýar baba. Nesip bolsa. Aýşe mebel gördüňiz hem size gülýärjek kalender. Alepenne proyektimizin en bir gyzykly, duýgulanarjy bir soraglaryna geçeli. Size aýdaly, bilemek, bu sorag agyrragym bolýan size bolýan da proyektimizin sorag bolan üçin bermeli bolýan, soragymyza ters düşünmersiňiz diýen. Awa. Gepleşiňizde mady hiçden geçýärsi da onda diýerdiň. Aýdaly, Serdar size gelip biri şu gün aýdýar. Serdar siziň durmuşyňyzda 3 gün galdy. Şol 3 günni diňe wada ederdim. Ödem 3 gün şu wagt men size geldi diýip aýdyp oturýaryn. Aslynda ol aýtman gelýär. Nähil duýgun başdan geçirerdiňiz? Ya gönüm elem ýürekden gelen jogap şomy? Gön ýürekden gelen jogap Allahdan özümiň eden günälerimi geçmegiň dilerdim. Diňe wada ederdim. Dogry. Häzirki wagtda şol 3 günni etjek zadyňyzy şu wagtda döwürde de şu wagt ömrüňizde diýäňizmi? Hawa. Töweleme. Atwa. Hiç zadan pät gelçek döredän. Ýok. Käme hal. Käwat agşam namaz nimerek bolýar? Toýlarda zatlarda gawat gelende. Dogry. Käbir ýagdaýlar bolýar da şeýle käbiri şu soňky demine çelle garaşýar bilýärmi? Aslynda da şu siziň pikiriňiz bileýli bar maksadymyz şu hiçden geçýär proyektiň esasy maksady siziň pikiriňizi bilmek we adamlara şu hiçem bolsa hiç bolandan geç bolany goýup şo zady ýetirmek istedik-de. Atwa halepa jogabyňyz bilen alalaşýar. Ýene bir soragymyz. Aýdaly, egerde siziň durmuşyňyzy bir mümkinçilikler ödüllü diýerler size. Bir mümkinçilikler ödüllü durmuşyňyzy ýyda dolamaly bolsa. Haýsy günüňizde mihman bolup barardyňyz. Diňe barja günüňizde. O gün size hiç kim eşitmeýärem, görmeýärem, sizem hiç kime iştad ardyňyza aýdyňyzda gara diýjek bolýanym, hiç zat bir zat düzeltmek üçin näl? Ýöne-ki şo gynançly günüňe bolup biler, şatlykly günüňe bolup biler, haýsy bir günüňe bir tomoş etmäge, seretmäge barasyň ele, mihmany bolup. Şu ilkinci beğenenim bir qowunynyň birine şu gydymy durumşa çykardym ha. Ya şonda bir adamlaryň silap, hormatlap, sarpa goýup, şonu dişgäriniň sarpa goýup gelişleri meni gaty beğenlerdi. Şonu bir ne eýlek toýlumyzda da gelýär. Birinji toýda ütköşük bolýar da şonu bir gapyň agynda durup şonu tiýnardy. Eden kak toýy siýalak da öz bir silo hormadan görmek üçin ha. Eýem hakyky Serdar tamada oň içinde sizi ýöne tomaş etmek islerdiňiz şo. Atwa. Allah jandyňa toýdan ýetirsin. Awa täzelikde de toý etdiň, o da gutly bolsun. Aýdyl barwa bilmedik. Awa toý tamaly öz jigimedem öýürdük de. Barmanyňa bu ýer ýok. Ay hale pazajar ta bolsun. Indi çağalaň wada hemmesiniň alyp barjy bolmagyny isleýärmi? Men bir jogulum da olar alyp barjy. Onu bilýär. Gyýylar ýok. Dogry. Hersiniň özçe käri bolar, şoňa da ruhsat berýär. Ýani sungatdan gitmelerini isläňär. Ogluňa özüň ruhsat berdiňmi, özüň itergi berdiňmi ýa-da özüň isläp boldymy? Derýazan teret özü howet edip, özü tertine maňa menden bir zat sorasa, şoňa kan gaýtam jogabam berdim bilen o käwa aýdýan ýeriňe mene şeýler ägetdiýän ýeriňe ma ýöne şonu özü bilip başkalardan sorap bilen öwrenen isleýän. Atwa. Çağaňa ne şey diýip durmak. Mene bir ýyla. Dogry atwa. Ya görýäs bolama. Toýlarda da hatda hyzmat edýär, awatlaşýar. Öýreneňem şola, dogrydan bir jogul bar diýdiň ha. Bolama. Bagt bolsun Allah. Indi ýene bir gyzykly zat eşitesimiz gelýär sizden. Şu Nur Muhammed Meredif bilen bilet aýdaladyr. Näçe toý sowduňyzda her hilek wakalaryň başdan geçirensiňiz. Şu iň soňky Nur Muhammed Meredowyň iň soňky eýem näýlek diýen. Iň soňky günleri eýem bilýän näýle ýagdaý geçirdi, agyr ýagdaýda boldy. Şonu bir eliňizden gelýän bolan bolsady,
nähilek padjaşka diýilýärdi, nähil padjaşka, nähil goltgy bereseňiz gelerdi, şonu alyp galmak üçin. Wagtlar ýazan ilimde bar edip janymy gurban etmäge de taýýarda. Sebäbi olar bir ussan adamlar, halka gerek adamlar, halka gerek adam bolanda janymy bermäne de taýýar. Egerde şo siziň janyňyz alınıp Nur Muhammed'e geçirilýär, şonu ol diýre galýa diýse, siz şoňa taýýarlar. 100%. Ene gowdas, ene hakyky dosa. Çynym bilen sägin men. Köp sag bol alyp gaty. Sebäbi ol halka adamsda, halka gerek adam. Der ýazanlar şu wagt tanylsan gowmy, öň tanylsan gowmy diýelim de. Indi şu wagt TikTok bar. TikTokda in tanylýan adamlardan şu wagt TikTok ýogum bolsa Nur Muhammed gow tanylýarda bilýän. Baran ýerinde silagly, awryly. Ana şoň ýalakda TikTok ýok kada Nuri bütün Türkmen ilini tanıyadı. Hakyky. Şey dip özüň tanatmak üçin hem bir negden azap gerekde, rahmet gerek. Ýöne Nuriň öýlerini näkiler tananokda ýüzüni görenok näçe wagtlar bilýän. Hakyky ana. Eýem halk söýse şeýle bolýar-da. Halk söýse hakam söýdi diýär. Ana halepa şu Nuru bilen kän toýa gitdik zat diýdiňiz bilen bir toýa da baranna Nur Muhammed Merefeň näýilegirek häsiýetleri bardy. Onun häsiýetleri belli bir häsiýetini aýdyp berende toýa baryp o wagtlar bir jaýa taryp oturup diýerler bilen. Geçip uşagyň çalajak gowşa diýip göni toýa ýetinden näme dileýänler diýär. Näme dileýär? Pullalo. Siz mi dileýär? Siz gatyk dileýär. Be. Siz gatyk. Siz müzik ýokmy, ýakatyjyk ýokmy diýip ahlady gowurýar. Energiýa berýän bolmaly siz be. Halipan şu proýektimizin amahyryny soragan mereýin, şu wadyny tuwalama her kim alp barjylygy, aýdymçylygy şeýle bir höwes edýär-de. Ýöne bazat bir uly zat, bir zadyly zat da. Ýöne şoňa başarýanam gelýär, başarmaýanam gelýär. Käbir bilemok 5 manat wadyk gelýärmi, ýani näme diýip. Yok, maşon üçin ilk gelýär. Ýöne şu wagt inniki biziň temamyzdan alp barjylykda inniki alp barjy boljaklara ýa inni täze başlanlara bir maslahatyňyzy berseňiz. Alp barjy boljak bolsaň ilki bilene diýen zatlaryňa üns bermeli, hemem goşgaý diýen mysal üçin şonu dogry aýtmany öwrenmeli. Dogry aýtma adamçylygyň hukman gowy bolmaly, gelen saňa gelen adam bilen gürleşip bilmeli. Şu ýanky diýdiňizde bilýänem gelýär, bilmeýänem gelýär. O bilmeýän gelýänden gön özi galýa awtomat. Gön özi galýa bolan. Bolup görüpdi başalar ýarak. Şunça yıl gidip ýör, toýa hiç asan pulu gyzyp gitmedim de. Pulu aýdy berdim de kommentariýada da bellesin de pulu gyzyp serdar toýa gitdim diýip. Onun toýa baranlaryna alyp barjylar şu 1 manadal, 10 manadal tapawdy ýok. Şu başarylgyndan toý gow gurläp, gow sowmaly toý. Mundan azallym, ondan köpallym diýip gow etjek bolmaly. Puluna göre hereket etmeli. Şo häsiýet men näçe bolmady. Gaty o halepa. Ana sizde peýda almazsagat geljekki ýaşlara deň duşlanmada. O pulogymallal, sunugadym gowy görmeli, edýän işini söýmeli. Köp sag bolsun aýdýar halepa gepleşigimizde geldiňiz, gow gurrunlar etdik. Ödem şu ýaňam belläkeşdik proýektimizden ady hiçden geçýärse, hiç bir zady gijikdirmeler, ne halifalardan hem gow gurrunlar etdiňiz. Janyňa sag bolsun diňe gatnaşýarmyz, görjegimiz diňe toýdan bolsun halifa. Ne bugunky hemaýetkarymyz Aýşa Mebilen adyndan hem operator ýitlenmez, brand Visa Collection adyndan size lokan sag bolsun aýdýar. Minnettar. Sözümizin soňunda da size boş goýamyz. Ana hada proýektimizin soňunda da Aýşa Mebilen adyndan size pufiga sowgat berýär. Getir berýär. Sag bol minnettar. Sag bolsun. İşine doğruna bolsun. Alhamdulillah ýanlar üstüne otursaň ha. Soňam känem toý gelip başlar. Derwelňe jan gelip başlar. Şonu ýalzady bar. Onu men aşymy bilek derdi. Ne dip barda? Tarap tamalipa. Sağlıkda görşeli.